Kiýewiň günnäger Ukrainadaky söwgeçlerde Abaşanyň we Germaniýanyň berjek juda wajyp we döwrewap ýaraglarynyň gelip gowuşmagyna garaşmak bilen Rus goşunlary öýme diýeni alınıp barlayan gadaply söwgeçleriň arasynda Donbasyň esas şäheriniň Severodonetskiň köp bölegini ele geçirdi. Moskwa Ukraina gorugçylaryna beriljek kämil ýaraglary nazarda tutup günnäger Ukrainada kurşun üstüne ýag sepmezlik barada duýduruş berdi. Ukraina güýçleri Severodonetskiň 20 göterimini elde saklaýar. Şäheriň 60 göterimden gowragy Ruslaryň gödekçiligine geçdi. Galan ýerleri hiç kimiň ýurduny urly diýip şäheriň Ukraina olanlarynyň başlygy Aleksandr Sturyuk birinji ýylyny aýtdy. Öz ýerleşýän ýerini aýtmakdan saklanan Sturyuk şäherde gadaply söwgeç alyp barýan Ukrainalylaryň şinlik hem Russiýanyň bu şäheri doly gödekçilik astyna almagynyň öňüne alyp biljeklerini umyt baglaýanlygyny sözüne goşdy. Şäheriň 20 göterimi biziň ýaragly güýçlerimiz tarapyndan berk gorulýar diýip Sturyuk aýtdy. Bizde umyt bar. Hiç bir dada garamazdan şäheri azad edersik we onuň tutuşlugyny batylyp alınmagyna ýol bermersip ol şäherde 12 000-den 13 000 çen adamyň adyksy, suwsuz ýagdaýda gawy astyna galanlygyny hem sözüne goşdy. Ukraina goşunlarynyň bir bölegi häzir has amatly öňünden taýýarlanan ýerlere ýyda çekildi. Goşunlaryň galan bölegi şäheriň içindäki söwgeçlerini dowam etdirýär diýip Luhansk sewtiniň harby dolandyryş edarasynyň başlygy Serhiy Hayday aýtdy. Ukrainanyň Gorunmak ministrliginiň medeniýet sekretary Oleksandr Motuzyanyk Severodonetskde köçe söwgeçleriniň bolanlygyny we Ruslaryň häzir şäher merkezine gelip ýetenligini aýtdy. Ukrainanyň ýaragly güýçleri olara işçen karşılık görkezýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Egerde Ruslar Severodonetskiň öz gödekçiligine geçirseler, onlar onuň içinde artilleriýa we minomyot toplaryny gurarlar we derýanyň aňyrsynda keniz Ukraina gödekçiligine galýan Lysychansk şäherini atýan bombalaryny köpeldirler diýip Hayday 1-nji ýylyny Telegramda çap eden ýazgysyny aýtdy. Prezident Vladimir Zelenski günnägerdaky ýagdaýy ören kyn ipkäsiyetlendirdi we 1-nji ýylyny Abaşanyň Newsmax habarlar toparyna beren interwýusyny Ukrainanyň söwgeçde her gün 60-dan 100 çenli esker ýitirýänligini, 500 golay adamyň bolsa yaralanýanlygyny aýtdy. Britan Gorunmak Ministrligi 1-nji ýylyny Twitter'da ýerleşdiren günnelik habaryny öz hasaplamalarına görä şäheriň ýartyndan gowragynyň Rus güýçleri şol sanyny çeçen söwgeççiler tarapyndan eýlenen bolmagynyň ähtimallygyny öňe sürdi. Şeýle-de Britan aňtogullygynyň hasabatyny Ruslaryň Donbassdan başga ýerlerde hem uzak aralyga atýan raket hüjümlerini ulanyp Ukraina infrastrukturasyny nişana almagy dowam etdirýänlikleri bellenýär. 1-nji ýylyny Günwatar Lwów şäherine edilen ganatly raket hüjüminde 5 adam yaralandy diýip şäher resmiýetleriniň biri aýtdy. Rus goşunlary ýaranlaryň ýanygyç we ýara üçünçiligini togtatmak maksady bilen demir ýol ötügine hüjüm etdiler diýip ol resmi sözüniň üstüne ýetirdi. Emma ol ýerde infrastruktura ýeten ýan barada resmi tasdikname bolmady. Ukraina harbylarynyň aýtmaklaryna görä, Severodonetskden 60 kilometr günwatarda ýerleşýän limanyna hem söwgeçler dowam edýär. Sewitdäki möhüm demir ýol çatyryklarynyň biri bolan şäheriň odal Ruslaryň eline geçenligi aýdylypdy. Ruslar biziň Bakhmutyň gün ortasynda ýerleşýän goşun bölümlerimiz hem gorayan ýerlerinden çykaryp kowmaga finansiýar diýip harbylar aýtdy. Olar habar berilişi Birleşen Ştatlar şu aralykda Ukraina gorugçylarynyň güýç taýdan has adyk bolan garşydaşlarynyň öňünde durmagyna kömek bermek üçin Kiýewe has uzaga atýan raket ulgamlaryny bermäge razy boldy. Abaşanyň prezidenti Joe Biden 1-nji ýylyny Ukraina berilýän täze $700 milyon howpsuzlyk kömeginiň çägini Kiýewe has kämil ýokary çeýilikli raket ulgamlarynyň hem beriljekdigini tasdik etdi. Abaşanyň döwlet sekretary Antony Blinken Washingtonyna NATO'nyň baş sekretary Jens Stoltenberg bilen eden çykyşynda Ukrainalılar bizi bu ulgamlary Russiýanyň içindäki nişanalara garşy ulanmajakdyklaryna anandyrdylar diýdi. Şeýle-de Abaşanyň hasaplamalarına görä bu konfliktiň entek köp ay dowam etjekdigini, ýöne Russiýa agresiýany besetmek kararyna gelse, onuň ertiriň özünde hem soňlanyp biljekdigini, emma özleriniň häzirlikçe munyň hiç bir alamatyny görmeýänliklerini belledi.
Täze howpsuzlyk kömeginiň çägine berilýän ulgamlar Kiýewiň soraýan raket ulgamlaryndan has gysga aralyga, ýagny 300 kilometr uzaklyga däl 80 kilometr uzaklyga ýetýän hem bolsa, ABŞ-nyň Himerler diýilýän raketalary Kiýewe bermek barada gelen karary Moskwanyň gaty gaharyny getirdi. Kremliň medeniýet sekretary Dmitri Peskov 1-nji ýylyna geçirilen konferensiýada jurnalistlara biz ABC-nyň ýanyna bilkastan we ihlas bilen ýağ guýýanlygyny ananýardy. ABC-nyň Kiýewe döwrewap ýaraglary iýermek barada gelen karary Germaniýa we Angliýa tarapyndan hem derhal gollaw tapdy we olaram Ukraina basym has kämil ýaraglary iýermek wadasyny berdiler.